Oğlum nedir bazara gireli ak koyunan alıp vereyim. Var mı? Ecer arabalar alıp benim. Arabalar bana 2 aylık alıp verelim. Ama şu an ak koyunan alalı 2 aylıkta kalan da tamam atacak oluyor mu? Öyle. Gel selamun aleyküm. Salam. Doğan şu ak koyunakların razmerler var mı? Kabir bakalarından aydayın bir amatlar ak koyunak gerekti. Bar doğancığım ne soruyorlar akkoynaklı her xil razmerler ama bilan firmalar ama öden bakalar ahmatlı gösterýäni. Doğancığım ne şulan kaçtı was gowy firma tam go şun deňek gör öden bakat ahmatlı. Han bir evinin diňek görýil aýlanan oğlum. Ne şu razmer da şun beray doğan. Ecer çalır amalayla. Mesaň bazara girmek etnäme diýip düşünürdüm. Doğan taş yerdenem gelensiniz. Bahar dağıtın şutadan bitirip gideyim ele. Kiniňe bakalaram ahmatlı ödem. Kasumjal var ol bul hemme dat bala şutadan garat zatlar bitje sunkosuna şenni var bir depter ruçka yok. Yo şu an ak koyunan alaýyn soň galan da aýlykdalar ýetirinip bilemem brada çykyş boy. Adyňyz siziň Gülistan mı? Hawa men Gülistan tanaýanymy meni? Klasaşym amanyň aýrylanyna paşdy 7 ýyl bolupdyr. Allah rahmet etsin. Tuğlama oğulcuğum ulla kanca ulan olup gidipdir. Gelece klasaşym sylan hormatlanýan ulanny. Näme o gerek bolsa oku hesaplaňyzy alyň. Galanam ýagdaýyňyzy görä aýlyk gelere. Şona getirip beräýin. Garaşaryn arkaýyn olun. Ne gelnejim? Taňol doğan taňry ýapkasyn. Diýal kasyn. Niki bolsa aýlyk alsam oklap giderim pulaňa. Ýöne şu dünýede bir zada düşünümde hilalanýan, hormatlanýan adamlar dünýeden ötüp giden soňam hila hormat galýan eken. Tewdaňyz bolsun Allah'a. Arkaýyn geliberiň bizlik hyzmatymyz bolsa. Taňa kasyn geljem jan.